Döwletimiz tarapyndan gorulýan şeýle ähmiýeti ýerlen berem ýurdumyzyň demirgalyk şäherine ýerleşýän Gaplangary Döwlet Tebigi Gorakhanasyry. Özü eýleýän meýdan boýunça diýarymyzda iň uly hasaplanýan bu gorakhana Şahynem hemde Sarıgamış çäkli gorakhanlary özüne birleşdirýär. Sarıgamış Döwlet Tebigi çäkli gorakhanasynyň esasy maksady suw guşlaryny, keýiklen köpelýän ýerlerini goramakdan ibaretdir. Şahynem Döwlet Tebigi çäkli gorakhanasynyň esasy maksady bolsa toýnakly haýwanlaryň goragyny güýçlendirmekden ibaretdir. Gaplangary Döwlet Tebigi gorakhanasy Daşok vilayatynyň çägine, ýagny diýarymyzyň Demirgazyk Gunwatar çetine ýerleşýär. Uly alysları uzayan depe düzleri aňat berentlikleri, çöl meýdanlary, jeňellikleri, täsini, tebigi baýrlykları hemde suw giňişliklerini özünde jemleýär. Gorakhanada parlayan möhüm güýplen hataryny gulanlary uzalky meskelene gaýtadan uýgunlaşdyrmak we köpeltmek, üst ýurduň da goşlarynyň jerenleň sanyny artdyrmak, Sarıgamış kölüniň suw giňişliklerini ýaşaýan goşlary goramak, jerenleň aýraklaň hemde saýgaklaň köpelmegine şert öretmek ýary derwaýat işleri görkezmek bolar. Gorakhanyň öz boşluk heme gymmatly haýwanat dünýäsi bar. Bu ýerde süýrenjileň 21 goşlaň 213 hemde süýdemdirjileň 45 görnüşi duşýar. Gorakhana dürli haýwanlara baýlygy bilen tapawut dönýär. Bu ýerde seýrek duş gelýän haýwanlardan da goşlary, jerenler hemde gulanlary ünsüňi özüne çekýär. Gorakhanada goşlaň 80 görnüşi Sarıgamış kölüniň töweregine duş gelýär. Gorakhana ýyrtyjy goşlaň köp türlügi bilen hem ünsüňi özüne çekýär. Gorakhanada almabarlyk işleri ýylyň bütün dowamyna ýygylarly alınıp barlýar. Tebigatda bolup geçýän her hadiselere gödäwçilik hemde ösümlikleň we haýwanlaryň seýrek duş gelýän görnüşlerini almy esasy öwrenmek, köpeltmek, gorap saklamak dowam etdirilýär. Demirgazyk türkmenistanyň goşlaňy uçup geçiş häsiýeti esasan sebetde bar bolan ulusy aýtymlary, Sarıgamış köli, Zeňi Baba köli, Uzynşor köli hemde beýleki köller bilen baglanşyklydyr. Köylere demirgalykdan günorta we ýygyna uçup geçýän goşlara wagtlaýyn düşlemek hemde iýmitlenmek üçin amatly ýerler bolup durýar. Gorakhanyň ösümlik dünýäsi ösümlikleň 3 dogly görnüşini öz içine alýar. Bu ösümlikleri gorakhanada almat haýdyny öwrenilýär. Olary tebigi ýagdaýda ösmäge, ýaramly ýerlere göçürmek hemde medeni zorlukda ösürip ýetişdirmek öňçe almy işler geçirilýär. Şoň ýalamy gorakhanada toýnakly haýwanlaryň otymlar bilen üçinçiligi hemem oňa ýabany haýwanlara edýän täsiri içgini öwrenilýär. Umumany berqarar döwletiň täze garkynçy döwrüne güneşi diýarmyzda ösümlik we haýwanat dünýäsini gorap saklamakda hemde onuň biodurlugyny artdyrmakda maksady ukunly işler durmuşa geçirilýär. Munyň öňünde hormat prezident bilen öňe sürýän döwlet siýasatynyň ileri tutulýan urlarynyň biridir. Şoň üçin hem gorakhanyň işçi hünärmenleri arkadaly gahryman serdarmyda hemde gahrymany arkadamyda alkyş hem hoşallyk sözlerini beýan edýärler.